Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýokşan anawra. Bu hepde Azatlygyň websaýtyny iň köp okulan makalaryň başyny Azatlygyň derňegi. Türkmen ýöri togulluklar raýatlary ýerlemakda Rode and Schwarz Nemes kompaniýasynyň enzamlaryny ulanýan bolmagy mümkinligini atlan çap edilen makala çekýär. Türkmenistan watan gorugçylarynyň gününi belleýär. Bellinkat gizlin ýaraw sewdasyny nerňeýär. Bellinkat açyk derňe saýdy Italiýanyň Türkmenistana satan ýaraglarynyň üstüne açdy atly makalalarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň başynda gelýär. Türkmenistany internetden WPN wellýärleriň sany bir hepdäniň dowamyny 577% artdy. Türkmenistanyň studentlere mobil telefonlary internet ulanmak gadagyn edildi atly habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň beýasligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başynda türkmen aýdym saat sunugaty. Aýdymçy bolçulugyny aýdym gytçylygy atly gepleşik çekýär. Türkmenistanyň studentlere mobil telefonlary, internet ulanmak gadagyn edildi. Azatlygyň habaryndan soň marda ýaşaýjylardan gaz üçin 600 manat ýygnalyar atly gepleşiklerimiz hem köp dinlendi. Aşgabatda sewdagärler yerli firmalaryň zaýa harytlaryny satmaga mejbur edilýär. Türkmen Eýran wekiliýetleri tährarına duşuşdy. Türkmenler gaz dagwasyny oňşukly çözmegi teklip edýär atly gepleşiklerimiz hem bu hepde köp dinlenenleriň beýasligine girdi. Ortiýetliler Leningrad gawagynyň soňlanmagyny haryp parat bilen bellädiler. Türkmen raýatyny Türkiýeden deportasiýa edilmek howpy awanýar. Berdimuhammedow sanly video konferensiýalar geçirip başlady atly video reportajlarymyz hem köp tomoşaçy çekdi. Şeýle-de tomoşaçylarymyz Serb oppozisiýasy 8-nji anti-hökümet ýürüýüşini geçirýär diýen atlan çap edilen video reportaja köp tomoşa edipdirler. Bu hepde iň köp görüň edilen habarlaryň, makalalaryň başyny günäsi geçilen öňkü tutsaw 1,5 mil bäri işe ýerleşip bilmeýänligini aýdýar atly habar çekýär. Türkmenistan watan gorugçylarynyň gününi belleýär. Bellinkat gizlin ýaraw sewdasyny nerňeýär. Häkimetler ýaşlary mesjidden kovup dini ýanlaryň köpelmeginiň öňüne almaga çalışýar atly gepleşiklerimiz, makalalarymyz hem köp gurrun edilenleriň beýasligine girýär. Hormatly dinleýijiler, siz hem azatlygyň gozgaýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarsyz. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Amanmurat habarlardan ma'lum bolýaly, Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasy 3 ýyl içinde döwlet büdjetinden maliýeleşdirilmesi ediljek. Şoň bilen birlikde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow ilm-marlyk institutlarynyň ýokary okuwjylarynyň ýol başçylarynyň bellenilişi, seçilip alınışı meselesini kämilleşdirmek barada hem gurrun etdi. İkinci tarapdan bir yerde tanış bilişliğin Sovet döwründen hem has köp ösönlügi giň ýaranlygy barada alydaly pikirler esdilýär. Bir yerde sizin pikiriňizçe gysgaça aýdylanda nämeler bolup geçýär? Oları bilen Ilmlar Akademiýasynyň ýapylandan soňra ikinji gezek dikeldilmegi gowy atdy. Şonu ýöne dikeldilen wagtynda sondan başlandy ýalňyşlyk. Olar bir institut bolup işlän institutlary iki çöwürlüler. Meselem Mahmuladım Näki Dil we Edebiyat Institutunyň düzüminde bölüm gol ýazmalary fondy. Şonu öz başyna institut etdiler. Ýa bolmasa arheologiýa, etnografiýa boýunça bölümler hem tarih institutunyň düzümindedi. Ine şular näme üçin şol ikinji gezek düzümlerini öz başyna institutlar hökmünde döretdiler. Özüm bilýän ýagdaýlarda Türkmenistanda şeýle institutlar döretdiler. Şonu bir döwre wagt ilim barlyklar alyp gidip bizde tejribeli alimlaryň ýoklugyny bilýärdiler. Onuň dışy esasy da şol ýol başçy diýilen bizde şol nä derejede ýol başçylyk edip bizde şol bir ýol başçylyk etmäge bir okuýy barmy? Özüň ýol başçylyk edýän ilim institutunda işleýän alimlaryň arasynda nä derejede ady, awry we ablastary ünitlerler okdy meselem akademiýa täzeden dikildilmäke Türkmenistanyň şol özümizin Beled institutumuz şol Mahmuladım Näki Dil we Edebiyat institutuna barda 3-4 gerekli rektor wellerini şolanyňda tas ählis diýen ýaly çemeçiller ýaranjanlar olar
Hiç vaatım ılım adamız bolan adamlar değil, bolmazağım adamlar yönü. Dilenin epey dileyen adamlar. Men yönüstayda at tutup, bir kezekten oturmayın olun, şolun köpsi. Yaş alımları da atları, şu institutu direktör verilenler, özünün daha seyerini hoğlusunda yer depme avro diyadiler. Otu getirleyen adamların da uğustan tutma ehlisi olmasa da tas ehlisi. Ilımı süngelen oktular, olar bir iş yeri, eğer özüm yapıp bilmesem, daimi oranın dayıgımı, oranın şolun tülen bir pulunu adına, ılımı iş yapıp berse adam, taparını net bilen eliyadiler. Aman bradım, şu ýagdaýlardan soň ilmiň bilimiň geljegi nähili bolar Türkmenistanda şu kararlardan soň? Men geleceğini görüp bilemok. Ona ilmi institutlar bir ad var, özü yok bilen yani bir ilmi institutlar işler, onda severse ilmi institutlar köpsüne yukarı huzaylarına berkidildi de, ya solun bağlasını işlemet edildi. Demek solorun şu institutları bir yukarı bilim veriyen o huzaylarının, muallumlarının kararını ne şularım hem ilmi işler hem de muallum ikisini den paralel alıp var ya diyen bir övünmeye özünü mahavat etmeye mümkünsürlük durar. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen Türkmenistanyň ilim bilimiň ýagdaýy hem bu urda hökümetiň soňky beren kararlary baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň zemini Azatlyk Radiosynyň geçiren derňewleriniň netijeleri bilen dowam etdirýär. Ma'lum bolýaly, Türkmenistanyň ýürüýi togullyklaryň raýatlary idarlamakda daşary ýurtlardan satyn alynýan şaşyrymly tehnikalary ulanýanlygy hakynda resmi taýdan tasdiklenmeýän maglumatlar bar. Azatlyk Radiosynyň bu urda geçiren derňewleriniň netijeleriniň gysgaça mazmunyny kärdeşim Merdan Sarifdan dinläliň. Türkmenistanyň ýürüýi togullyklary öz raýatlaryna garşy basys etmekde Roden Schwarz aty Nemes kompaniýasynyň enzamlaryndan peýdalanýan bolmagy mümkin. Azatlyk Radiosynyň Türkmen hökümetindäki we Roden Schwarz kompaniýasyndaky çeşmeleriniň maglumatyna görä, bu Nemes kompaniýasy Türkmenistanyň Gorunmak ministrligini we Aratnaşyk ministrligini adamlary idarlamak maksady bilen ýa-da oňoýsuz saýtlary petiklemekde, ýa-da bolmasa petiklenen saýtlary girýän internet ulanıcıları anaklamakta ulanıp boljak enzamlar bilen üpçün edýär. Galy berse-de Azatlyň çeşmeleriniň sözlerine görä, Roden Schwarz'ın abzallary telefonlary dinlemekde hem-de mobil aratnaşyk arkaly uğradylýan hatlary petiklemekde ulanylýar. Roden Schwarz'ın Münchendaky baş binasy öz enzamlarynyň Türkmenistanyň raýatlaryny idarlamak maksady bilen ulanylýan bolmagynyň ahmaldygy baradaky maglumatlary ne tasdiklady, ne de inkar etdi. Ýöne şol bir wagtyň özünde kompaniýanyň Merkezi boýunça wekili Viktoria Gerasimowa Azatlyk Radiosy bilen gurrundeşlikde kompaniýanyň köpden bäri Türkmenistana hiç kili enzam satmaýandygyny aýdyp öňe sürilýän maglumatlary düýbünden reddetdi. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň döwlet idaralarynyň birindäki çeşmesiniň sözlerine görä, Roden Schwarz Milli Howpsuzlyk Ministrligi bilen günüden-güni işlemeýände bolsa, onuň Türkmen hökümetini üpçün eden enzamlary we ekspert maglumatlary bilen ýürüýi togulluklar oňoýsuz internet çeşmelerini anaklaýar, olary petikleýär, internet ulanıcılaryny we mobil aratnaşygy idarlaýar. Adamlary idarlamak işlerini aratnaşyk podugunda iş alyp barýan iki ýerli hususy kompaniýa durmuş geçirýär. Çeşme bu hususy kompaniýalaryň atlaryny, selede olaryň biriniň eýisiniň adyny agdady. Çeşmämiziň sözlerine görä, firmanyň eýisi Türkmenistanyň döwlet howpsuzlyk gulluklarynın öňkü işgäri. Azatlyk Radiosy olaryň Türkmenistanyň ýürüýi togullukları bilen iltisigini ikinji çeşme tasdiklady bilmeýän soň bu kompaniýalaryň atlaryny hem-de agdaýan adamyň adyny agdamakdan saklanýar. Ýöne bu iki kompaniýanyň ikisiniň de ýurduň maglumy tehnologiýalary podugunda iş alyp barýandygy ma'lum. Çeşmäniň maglumatlaryna görä, eýesi ýürüýi togulluklarynň odolky işgäri bolan firmany günüden-güni Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi dolandyrýar. Bu firma Roden Schwarz kompaniýasyndan alynan enzamlary ulanmak arkaly adamlary idarlamak işleriniň tehnik tarapyny durmuşa geçirýär. Munyň öwüzine firma döwlet eýçiligindäki kompaniýalardan websayt ýasamak, program üçinçiligi, maglumat hyzmatlary ýaly işleri alýar. Çeşmäniň sözlerine görä, beýlik firma Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň gözegçiliginde bolup, ol hem döwlet strukturlaryndan iş alýar.
Galy bertede Roden Schwarz programmalar bilen hemde hünärmenleri taýýarlamak boýunça okuw türgünüş sapaklary bilen üpçün edýär. Azatlyň çeşmetiniň sözlerine görä, azyndan bir ýerli kampaniýanyň hünärmenleri hünär derejesini ýokarlandyrmak üçin şeýle okuw tälimlerine gatnaşdy. Kiber howpsuzlygy üpçün etmek üçin alan bilimleriniň hemde enjamlarynyň kömegi bilen azatlyň çeşmetiniň sözlerine görä, azalan husus kampaniýalar Türkmenistanyň ýürüti gulluklarının tavsırığı bilen internet ulanıcılarının özara yazısan hatlarından ve telefonda edilýän gurunlardan maglumat toplaýar. Mysal üçin adamları izarlamakda sözleri, söz düzümlerini ve tutuş sözlemi anaklayan sözgüçlerin ulanılmagy üpçün edilen enjamlardan ve ekspert maglumatlarından näde peýdalanylýandygyny görkezýär. Öňünden gözegçilik sanawyna girdilen söz sözgüçde anaklanan badyna maglumaty iýerýän websayt destine petiklenýär. Şeýle-de çeşmäniň sözlerine görä, internetde we mobil aragatnaşykda ýazylýan hatlary, ýagny adamlaryň messengerlerde alýan hatlaryny we SMS-lerini izarlamak üçin hem şeýle sözgüçler ulanylýar. Ol şeýle ýagdaýda iş ýüzünde tutuş internetiň gözegçilikde saklanýandygyny aýdýar. Ýatladýar, Türkmenistanda garaşsyz habar seriýetleriniň sol sanda Azatlyk radiosynyň websaytlary petiklidir. Facebook, YouTube, Twitter we Kontakt ýaly sosial torlar, şeýle-de WhatsApp, Telegram, Viber we Signal ýaly messengerler petikli. Petiklenen saytlary we messengerlere girmek üçin Türkmenistanlylar VPN-lerden we proxy serverlerden peýdalanýar. Azatlyň çeşmetiniň sözlerine görä, Türkmenistanyň ýürüti gullukları indi VPN ulanýan raýatlary anyklamagy öwrendi. 2018-nji ýylda Azatlyk radiosy howpsuzlyk gulluklarynyň VPN ulanýan raýatlary soragy çagyryp, olary munyň netijeleri boýunça haýwat atandygy barada habar berdi. Şeýle-de ýerli häkimetleriň hökümet üçin oňoýsuz saatlara girmek netijeleri barada ilat arasynda düşündüriş işlerini geçen halatlary hem boldy. Türkmenistanda VPN hyzmatlaryndan peýdalanýan ulanıcılaryň internetiniň kesilýändigi barada azatlyga iýdirli maglumatlar gelip gowuşýar. Azatlyk radiosy Roden Schwarz'ın üpçün edýän enjamlarynyň Türkmenistanda ýurt raýatlaryny izarlamak maksady bilen ulanylýan bolmak ähtimalligi barada kampaniýanyň Münchendaky baş binasyna kommentariýa sorap ýüz tutdy. Biz ýüzlenmämizde hususan da Roden Schwarz'ın üpçün eden enjamlarynyň Türkmenistanda raýatlary basyş etmekde ulanylýan bolmak ähtimalligi baradaky maglumatlary kampaniýa tasdiklap ýa inkar edip bilermi diýip soradyk. Şeýle-de Roden Schwarz'ın üpçün eden haýsyr bir enjamynyň saatları petiklemek ýa-da internet ulanıcılaryny izarlamak maksady bilen ulanylýan bolmagy mümkinmi? Kampaniýanyň halk bilen gatnaşyklary boýunça wekili Simon Kneifel ýazmaça beren jogabynda Roden Schwarz özüniň mümkin bolan biznes gatnaşyklary baradaky maglumatlary prinsipde aýan etmeýär diýdi. Şeýle-de ol Roden Schwarz'ın ekspert bilen baglylykda bar bolan ähli düzgün tertibi berjay edýändigini bellädi. Azatlyk radiosynyň Germaniýanyň ykdysadyýat we eksporty gözegçilik boýunça federal idarasyndan nähildir bir maglumat almak synansygy netijesi boldy. Sol bir wagtyň özünde Roden Schwarz'ın Türkmenistandaky biznesi bilen gönüden-göne gatnaşygy bolan bir wekili Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen özara gurungdöşlükde Nemis kampaniýasynyň Türkmenistanyň Goranmak ministrligini hemde Aragatnaşyk ministrligini ýürüti enjamlary bilen sol sanda kiber howpsuzlyk bilen bagly abzarlar bilen üpçün edýändigi barada çeşmäniň maglumatlaryny tasdiklady. Azatlyk radiosy Roden Schwarz'ın Merkezi Aziýa boýunça wekili Viktoria Gerasimova bilen hem habarlaşmagy başardy. Onun bilen 2018-nji ýylyň 14-nji dekabrynda hemde 2019-njy ýylyň 15-nji ýanwarynda geçirilen iki telefon söhbetdeşliginde hanym Gerasimova mobil aragatnaşygy we internet ulanıcılaryny izarlamakda ulanylýan enjamlar bilen Roden Schwarz'ın Türkmenistany üpçün edýändigi baradaky maglumatlary düýbünden reddetdi. Onun sözlerine göre kampanya Türkmenistan'ı diňe televizyon geçiricileri ve FM geçiricileri şeýle-de televizyon signalının hilini barlayan teknikleri bilen üpçün etdi. Biz uzak wagtdan bäri indi ol ýere satamyzok, sebäbi sistemi guruldy. Olaryň hemmeti işleýär, telewizioniýa efiri berilýär, hemmeler özleriniň signal kabul edip telewizora tomaşa edip bilýändiklerine şatlanýar. Siz menden başga näme isleýärsiňiz? Diýip Gerasimova aýtdy.
Ýöne Roden Schwartz'ın beýleki bir wekili Azatlyk radiosu bilen özara gurrundyşlykda kampaniýanyň Türkmenistany, hususan da ýurdun gorunmak hemde Aratnaşyk ministrliklerine hinis hem abzal urojandygyny nykdady. Şeýle-de onuň sözlerine görä, Aşgabatda bu kampaniýanyň idarasy bar. Ol Atatürk köçesiniň 82-nji jaýynda ýerleşýän bir karar täzirçilik merkezinde ýerleşýär. Bu maglumat kampaniýanyň resmi saýtynda da bar. Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň näme üçin telewizion geçiriji satyn alandygy baradaky soragy kampaniýanyň wekili Viktoriya Gerasimowa jogap bermekden ýüze wurdy. Biziň geçen ýylyň 14-nji dekabr güni geçiren gurrundaşlygymyzda Türkmenistanyň Gorunmak ministrligi bilen kampaniýanyň partnerçilik gatnaşyklary barada beren soragymyza Gerasimowa özüniň bu barada çykyş etmäge ihtiýarynyň ýokdugyny aýdyp jogap beripdi. Azatlyk bilen 15-nji ýanwarda geçirilen söhbetdeşlikde ol Roden Schwartz'ın elektron izarlamalary amala asyrmakda ulanylýan abzallary asla öndürmeýändigini aýtdy. Ýöne kampaniýanyň öz saýtyndaky maglumat Hanym Gerasimowanyň sözlerini ýalana çykarýar. Saýtyň hökümetleri kiber howpsuzlyk abzallary hüdürleýän bölüminde şeýle diýilýär. Mobil aratnaşygy barlama üçin çözgüt. Radio interfeýsi görä mobil radio aratnaşygy seljerýär. Spektrlaryň we kanallaryň ulanylmagyny kesitleýär. Anyklanan mobil radio aratnaşyklaryň ýerleşen ýerini tapýar, radio ýygyllyklarynyň gerimini hasaplaýar, bir kanun geçirijileri anyklaýar. Hanym Gerasimowanyň sözlerine görä, Roden Schwartz Türkmenistan bilen barıp Taparmurat Niyazow döwründen bäri biznes edýär. Ýöne kampaniýanyň ady ilkinji gezek resmi türkmen metbuatynda geçen ýylyň fevral aýynda agdalan bolsa gerek. Sonda Roden Schwartz'ın enzamlaryň ýerlenmegi we howpsuz aratnaşyk programmalary boýunça vice-prezidenti Hartmut Yeşke Aşgabada bardy. 2018-nji ýylyň 15-nji fevralynda Yeşkany Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow kabul etdi. Sonda Türkmenistanyň kronikasy Roden Schwartz'ın resmi saýtynda tasdiklanan şu maglumaty ýetirdi. Kampaniýa obyekti izarlamak we hat alşmalardan maglumat toplamak, şeýle-de gözükçülük maglumatlary boýunça gylyk häsiýet portretini çekmek babatdaky çözütlere hem kömek edip biler. Bugünkü gün görkezülen çelgidäki digisli maglumat pozulupdyr. Roden Schwartz'ın vice-prezidentiniň Türkmenistan eden saparynyň ýany halkara hukuk goraýjy Human Rights Watch guramasy 2018-nji ýylyň martynda Roden Schwartz'a hat üstü bilen ýüzlenip, raýatlary elektron usullar arkaly ýazarlamakda ulanylmagy ahmal abzallary bilen kampaniýanyň Türkmenistany üpçün etmäge niýetlenýändigini ýa-da däldigini aýdyňlaşdyrmagyny sorady. Roden Schwartz Azatlyk radiosynyň soragyna beren jogabynda muny tasdiklamady, ýöne inkar hem etmedi. 2018-nji ýylyň 25-nji iýunynda Human Rights Watch ýagdaýdan habarly çeşmesine talgalanyp, Türkmenistanyň öýjükli we hemra aratnaşygyny ýazarlamagy we pitiklemäge, şeýle-de interneti çäklendirmäge degisli tehnologiýalary bilen gyzyklanandygyny habar berdi. Hukuk goraýjy gurama Nemes firmasyna ýüzlenen açyk hatynda onuň Türkmenistan bilen aradaky şertleşiklerini aýan etmegini talap etdi. Ýöne muňa jogap bolmady. Bu Türkmenistanyň adamlary ýazarlamak maksady bilen tehnik satyn alýandygy baradaky ilkinji maglumat däl. 2015-nji ýylda guramaçylykly jenaýet we korrupsiýa maglumatlary proýekti metbuatda peýda bolan elektron hatlara salgylanyp, elektron aňtaw tilsimlerini isläp düzýän Hacking Team adly Italyan kompaniýasynyň öz programmalaryny ähli aýratynlyklary bilen türkmen ýuridik gullyklarynyň wekillerine hödürlenilmegine ruhsat berendigini habar berdi. RCS MEA GLT adly düýbi Dubaýda ýerleşen internet firmasynyň sowda menejeri Vitas Silesius 2010-njy ýylyň sentýabrynda Hacking Team toporundan Mario Bettini bilen alsan hatynda şeýle ýazýar. Salam, siz bilen Hacking toporunyň enzamlaryny satmak meselesi barada maslahatlaşmak gowy boldy. Ozal gurulşyşymy ýaly maňa ahyrky alyjy we edil häzirki pursatda nämeleriň gerekdigi barada maglumat bermäge ruhsat ediň. Ahyrky alyjy Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi 41-42-144-nji harby birikme. Muňa iýeren jogap hatynda Mario Bettini araça şeýle jogap ýollaýar.
Biz hödürleyen sözütlerimiz bilen Türkmenistandaky müsterini dolu tanıştırmak üçin size ýaşyl çırayak ýarys. Eger gyzyklanma bildirilen ýagdaýynda biz Milanda ýa-da müsterininkide programmalaryň mümkinçilikleriniň demonstrasiýon görkezilişini gurnap bileriz. Türkmenistanyň howpsuzlyk ministrligindäki müsteriniň demonstrasiýon görkeziş üçin Milanda bolup bolmandygy mälim däl. Ýöne bu Türkmenistan bilen häkim tim toporunyň arasynda bolup geçen ýeke-täk gepleşik däl. 2013-nji ýylda NICE, Israilli tilsimat kampaniýasyndan Rayvan Elazar adly biri häkim tim toporunyň işgärlerinden Massimilian Lupa aňtaw programmalaryň potensial alyjysy bilen habarlaşmak mümkinçilikleri barada şeýle ýazdy. Türkmenistanly müsteri kanuny ýollar arkaly elektron maglumatlary döwmäge we olary ele geçirmäge degişli programmanyň aýratynlyklarynyň ýazylyp iýerilmegini soraýar. Biz 19-njy iýuny çelini ähli materially rus dilinde ýazyp uğratmaly. Şondan soň Elazar ahyrky alyjynyň içeri işleri ministrligi däldi, Milli howpsuzlyk ministrligidigini aýdyňlaşdyrýar. Ýöne guramaçylykly jinayet we korrupsiýa maglumatlary proýektiniň bellemegine görä bu maglumata garamazdan taraplar şertnama gol çekişmeýär. Viktoria Gerasimova Türkmenistanyň Roden Schwarzdan satyn alan abzallary bilen öz raýatlaryna basyş edýändigi barada habarlaryň peýda bolmagynyň kampaniýanyň awraýyny şek getirmäge finansikdan başga zat däldigine ynanýar. Bu ağırlıkda şunlar Türkmen häkimetleriniň ýurtda VPN tiltimlerine garşy görüşi işçiňleşdirýändikleri Azatlyk radiosyna mälim boldy. Ýöri tugulluklar başga-da köp sany internet çeşmelerini we hyzmatlary şol sanda Google Play ýetikledi. Bu ýagdaý VPN gözleýän türkmen internet ulanjylarynyň sanyny bir hepdäniň dowamında 577% artdyrdy. Türkmenistanyň internet üçünçiligini döwleti degişli Türkmen Telekom kampaniýasy ýolga goýýar. Bu kampaniýa Türkmenistanyň Aragatynsyk ministrliginiň binýadynda ýerleşýär. Türkmenistan internetiň hili boýunça iň pes, bahasy boýunça iň gymmat ýurtlaryň hatarynda galýar. Internet hyzmatlary boýunça Amerikan guramasy bolan Akamai Technologies'ň maglumatlaryna görä, Türkmenistanda ilatyň 20%-ndan hem az bölegini internet el ýeterli. Halkara guramalaryň ýyllyk hasabatynda Türkmenistan söz we medeniýet azatlygyny sistematik görnüşde kemsidýän ýurtlaryň hatarynda öňdäki urunlary eýeleýär. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň zeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.